Bismillahirrahmanirrahim. Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedov. Menin adım Cuma Safar Dadabayev. Könergenç etrafının Sarayköl ovasındanım. Seyitlerden, Türkmenlerdeniz, Müslümanız elhamdülillah. Avladı Resulullah, avladı Necmeddin Kübreyiz elhamdülillah. Bu videom sana inşallah nasihat boluyor. Alsan, eşsen, dinlesen, faydalansan, iki dünyada inşallah aziz bolyon, iki dünyada saadatlı bolyon. Gurbanguly Berdimuhamedov bilyen Türkmenistan'ın halkı hazır juda gatı kyn ýagdaýda. Bütün alem bilýär, elbette sen hem bilýän. Çünkü sen bunu bilmesen näle prezident bolyon ki? Türkmenistan'ın halkı hassatan da Lewap bilen Mary vilayetinde bolan ýagdaýlar bütün alemin, bütün Türkmenlerin gözünü açtı. Yine bir gezek görkezdi ki, 100 yılların dowamyna gelen zulüm hali dowam eden ekeni, hali Türkmenlerin başına bela ekenligini bildi bütün alem. Gurbanguly Berdimuhamedov. Elbette Türkmenistan'ın halkı hazır ayağa kaldı. Açık aýdýan bolsak, seni işinden aýyrjak, seni ýok etjek, seni öldürjek diýip hereket etdiňler. Indi bilýän, özüňem görtdiň. Şonuň üçin men saňa bir nasihat etjek, al iki dünýede saadatly bolarsyň. Gurbanguly Berdimuhamedov. Bu öňki senden öňki Sapar Murat Türkmen başı diýeni bir itin başı, haram, itin dölü Türkmenleriň düşmanydy. Orslar basyp geldi, basmaçı orslar. Bulary bilýäsdik. Bular yurdumuza basyp geldi, bular basmaçı, bulary öldürmeli, ýok etmeli belli. Çünkü bir döwlete bir düşman gelenne, düşman basanna halk özüni goramaly, gelenleri ýok etmeli, öldürmeli, itak panyatna. Ýöne içimizden çıkan ýagy yaman diýär. Kadim Türkmenlerimiň dillerinden, eger sen Türkmen dilini gowy bilýän bolsaň, sen Türkmen bolsaň, bilmeli. İçimizden çıkan ýagy yaman diýip Sapar Murat Niýazow diýen haram kapır, menem Türkmen, menem musulman diýip geçdi, Türkmenlere işten düşmançylyk etdi. Muny bizim saada Türkmenler bilmedi. Oýlady ki biz orslardan kutulduk, inni özümizden çıkan adam bize kömek ediýär, bize arkamızı sypaly diýip oýlady, gaýtan bu orsdan beter başımıza bela getirdi. Gurbanguly Berdimuhamedov bilýän ki wagt gelýär, bu dünýäden gitmeli wagty bar. Hemme de gidýär. Çünkü Kur'an-ı Kerimde Allah azze ve celle diýär ki: "Kullu nefsin zâiqatul mevt" diýär. Hemme canwa diýär, ölüm şerbetini içýär, ölüyor diýär, garaguma garly diýär. Indi sen özüňe bilip aýtdyň, garagum diýip aýtypdyň. Dogry aýdýan. Senen bir gün gelýär ölüýüň. Biz hem ölüýüz, hemme ölüýär da bu dünýäde galjak adam ýok. Ýöne ölmezinden öňçe bir Türkmen halkyna bir ýagşylyk etip git. Ýerine bir gowy prezidenti inşallah halk saylap koysun. Sen hem bu dünýede rahat git. Sen hem bala çağın bir ara rahat ýaşasyn. Bizim hem Türkmenler rahat ýaşasyn. Kym boldy, juda kym boldy. Gurbanguly Berdimuhamedov. Muň soň gowy bolmaýar. Halk halem 20 ýyl mundan önce etmeli işe indi başlap berler. Bagtly adam ekeni Gurbanguly Berdimuhamedov. Sen bir sabırly, bir aşak bakıp bir halk doğru gelip kaldı sana. Bir Göktefen halkı, ya olmasa Harizm'in halkı, Harizm şahlar, ya olmasa Cüneyt Han'a mende hallarım sen baktığına çıkmandı, sen baktığın oldu da be. Çoğun Gurbanguly Berdimuhamedov, inni halk oyandı, inni Türkmenler oyandı, inni doğrusunu aydan seni ýok etjek diýip durlar, öldürjek diýip durlar. Dünkünem gören bolsaň, mitingde gördük anny. Hemmemiz gördük. Inni bu azatlygyň itlerini satyp alyp radiosyny men özüm işledýän diýsen hem inni peýdasy halk bilipdir. Inni konserwatiwny partiýa gurup domuzlary, kaballary getirýän diýsen inni halk bilipdir. Inni hemme bilipdir. Inni kimin bildi? Inni bir zat etjekdi halk seni ýok etjek diýär. Çünkü hemme bildi ki bu ýolda watan üçin, millet üçin ölen şehit, öldüren gazy. Şoň üçin hereket etdi. Türkmen halky tarihte hem beýle aşak bolmandy. Näçe müň 5-6 ýyldan bäri gelen halk hazır şu ýaly aşağa düşüp kaldyk. Ana gördügüne şu Sapar Murat Türkmen maşydan it men owamy ýykyp taşlady.
Şonda öldürülüşü Saparmurat Türkmen maşin haram maşin diyende halktan çıkan çala soğut mollalar yok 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 deyip öldürtmeni ana bugün güne gelip kaldı. Senin vaktinde de idilli olup duranak. Senin vaktinde gördün ana Kitayçılar gelip bizim kızlarımıza ettiren işleri. Sen keyfe deyip at minip yon aydım aydıp Kitayçılar haramlar bizim kızları minip yon. Kitayçılar aydıp du yakında Kurbangulyň ejesinden miniyes kızından heleynen miniyes deyip du. Muameleş namus sen Türkmen dersin ben biliyorum. Musulmana dersin belli. Sen çünkü al-baqi dip aytıp yok ama men ölmeyen men Hudaý men dip aytıp yok mollalarım çık. Ön Saparmurat Niyazov'dan kapıra day dediler şu. Vay menin arkadağım mı? Sen öleceğin benim ölerini bu jadygoý bozuk heleyler gözöle mendeş Cemal'a mendeş itin dölleri şu bağına pakta koyuyordular. Vay ölmüyor bu. Bizim Cemşidin camı bu. Cemşidin başka yeri dip pakta koyuyordu. Mümkün nel diyenler ana dindar oğlanları senin kamattın ondan önkü haram kapır Niyazov'am kamat öldürttün. Şoşun dindarlarım çıkar türmeden dinsizlerim çıkar. Rahat yaşasın. Türkmenler haline çölü doğulan vatanda bar bilen ana men haline çölü Qaraqalpaqistana geçip taşladığına haram itin dölü. Niyazov diyene. Sen vaktinde geldi senem edebilmedin. Edesine mi gelmedi sen? Çünkü sizlerin hemmenizin aklınızı bir komünizm, SSR'den itler yurt taşlan. Haline çölü İstanbul'da hazır İstanbul'da yaşayan ben Türkmenin etip ölen işlerini eylemeyle millet etmiyor. Bok yumuşatıp diyor, birinin önüne gezip diyor. Rusya'da gidip olsun bokunu tazelep yören adamlar. Ona görüp dursun Allah saklasın. Şimdi başka çaresi var ona. Halk aytıptı, bir götürüldü deyipti. Kurbangulyny hem öldüreli, yanakını hem öldüreli, bala çağasını hem öldüreli deyipti. Yakında çıkacak oldu ona halk. Bilip koy, yakından götürülüp başladı. Elhamdülillah düşündü halk. Şimdi bilipti senin kim ekerliğini, senin önkülerin hem kim ekerliğini belli oldu. Yön açacak olan zadım. Kurbanguly eğer sen Müslüman olsan, eğer aklın yetmese, ilmin yetmese, Kur'an'da Allah Azze ve Celle diyor ki "Fes'alû ehle zikri in kuntum la ta'lemûn" diye. Eğer ilmin yetmendir olmasa, aklın yetmendir olmasa, o bilelerden soran kalmalı. Türkmenistan bay devlet. 5 milyon halkını çörek tahvil meniyor. Maskaraçılık. Türkmenistan'a bir akıllı prezident gelse 500 milyon adama çörek tahvil veriyor. Şimdi bu zatları ben aydıptım. Çünkü Peygamberimiz aydiyor ki, benim babam Muhammed Peygamber aydiyor ki, haksızlığı görüp, nahaklığı görüp, geplemen duran, dımıp duran diye, dilzi şeytanlar deyip aydiyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer Müslüman olsan, vakti geldi, erteye de şunun özünde astafka çıkıp, istifa etti, yerine Bremen'li prezident koy, halk barsın, hemme barsın. Hemme varsın. Muhalefatan varsa muhalefetten hem opozisiya başkası gördün şu konservatif partinin onam çağır, itlerin hem çağır, başkasına çağır, oğlum çıksın. Saylak gör öyle. Haçana söyledi beytip görmeli ki. Çocuğum Kurbanguly Berdimuhammed. Eğer bu dünyada da rahat yaşayacak deysen, o dünyada da inşallah abadılabad cennette yaşayacak deysen, eğer Müslüman olsan, inanayım olsan Hudaýa. Aytsan ki yo men özüm Hudaý deysen, onda bu dünyada rahat yaşayacak bolsan, hizmet yaşayacak bolsan, ana şu. Türkmenistan tarihinde akıllı prezident bolup, avraylı prezident bolup kal. Prezidentlerin maşgalası, karolların maşgalası, imparatorluk bolupdu ana. Veliki Britanya'da, Japonya'da var ya. Hakimiyeti bir, sen simbolически prezidentlerin maşgalası koyup kalıveriyorsun. Ne yapacaksin ki bir kellen ağırtıp yorul. Halk erteği götürülük etse damağınızı kesiyor. Sen inanma yanına o Jadugoy kempirlere, inanma yanına bir iki tane palkalarına inanma. Oğullar geç gitti. Hazır halk bildi ki kimin kimligini. Yine alda bilmeyenine halkı. Şunu aytacaktım Kurbanguly Berdimuhammed sana. Şunun için. Bu benim Türkmen olan sonra aytıp berdim sana. Canım yanından sonra aytıp berdim bunu. Bunu sana hiç kim aytmıyor. Sana arkadağım ne paktağını koyup dururlar. Sen ölsen bize mi ölüyorsun diyen bu kancıklar önkü prezidenti de aydı. Sen ölsen bize ölüyorsun diyordu. O Niyazov'dan it ölüp gitti. Bunlar kayvavayda tıp geziyorlar. Ertesi sen ölsen bunlar yura veriyor. Namus yok bunlarda. İnanma olarına. Halk bilen bir bol. Vakti geldi. Kurbanguly Berdimuhammed. Bu sözler 20 milyon aytmalı diyor. Halk ertesi bolar, bir gün bolar. Bu satkın şaman mollaların adamları uxlatıp geldi. Ana bolan yağday.
Dünya maskara olduk. Türkmenlerin bular ýaly ezilmendi. Ha, Göktepen zamanında uruştuk. Kapırlarla uruştuk. İçimizde çıkan satqıllar. Şu senin mollaların ýaly satqıllar satıp halkı ona bölükke verdi. Son haramry domuz yiyin olsa utulup kaldık. Bolmasa tarihte biz izle galy milletler. Şoň üçin Gurbanuly Berdimuhammedow, eger eşdiýän bolsaň, eger aklyň bolsa, nämet boldy, wagty geldi. Ne zakon ötüň özüňem. Endi zakon sizler üçin ýogam, sizin özüňiz ýazyňyz, özüňiz näme diýeniz de, ýöne halk islenak sizi. Endi maskara bolup berme, islenakmy? Goýagamalda ite git diýsen gidýär. Git diýsen gidýär. Alawa itiňe. Hokkur inanmasaň gidýär. Keýpetip, atyň minip, garagymyň içine çaptyryp gezi bermeýärmi? Gurawaç diýip. Näme çeksin? Pensiýa çykyp al, keýpetip muzykany çalyp gezi ber. Çünkü bu dünýede üstün bolan ýok. Erti bir gün senem ölýän, bizem ölýärso, görýän. Allah bamy ýokmy? O ýana kim bar eken? Lenin mi barmy, Karl Marx mi bar? Baranysan görüp berýän. Şoň üçin türkmen halkyny gynama, artykmaç. Gynalyp gitdi bu. Türkmenistan içine, Türkmenlerim, daşardakylarym bütün dünýäde türkmen niýsem üstümizden gülüpdi. Hemme türkmen niýsem Michael Jackson diýip üstümizden gülüpdi. Boldyny üstümizden güldürme, goý. Awraýym galan nädir diýip oýlanýar. Ýöne galan bolsa da azra awraýyň aldy, şunu goýdy ber. Halk göterilse ynanyňky Gurban boly. Ýaşuly. Halk göterilse ýanyňdaky waýendiler mehebe, dehebe, sehebeden itlerin seni satıp bir yana geçmese tüh diýmen yüzüme. Görüp tuz. Çünkü olara farkı yok. Sen mi oldun ne, başkası ne olduğuna. Şoň üçin wagty bar. Hal geçti. Hal ölen canın yüreğini uruttu. Bir Türkmenistan erkin devlet bolsun. Dindaram, dinsizem, ateistem, komünistem yaşasın. Ýöne Türkmen halkı bular ýaly bolup kul bolup kesmesin. Türkmen halkı Allah'tan başka kul bolmayan halk. Ana Allah'tan başka kul boldular, ana şeýtip kaldylar. Türk iman diýen sözü manasy şu. Allah'a iman edin, Allah'a diňemen kul bolýan, men paçynönlü bolýan halk, ana bugün gelip görsen nidäk ýok, Kitaýsdyr, Yahudidir, Ermeniň kulu bolup ýör. Tarihte görülüp eşdilmedik maskaraçylyk hazır bolupdy. Şoň üçin wagty bar, halk ayağa çykmaka, aklyň ýygyna, sırazy saylawa inşallah hereketiň et. Bu dünýede de Türkmenistanyň akylly prezidenti bolup, şoňa karolaryň maşgalasy bolup, imperatorlaryň maşgalasy bolup, özüň kal. Bala çağından şol ýaly imperatoryň çağasy, karolaryň çağasy hormat edip gezerler. Näme çeksin ki şu gryazny siyasete girip alıp, başyna bela satyp alyp ýör. Şoň üçin halk göterilse, ýanyňdaky arkadagy şöhret diýip durarlar, sen maňlaýyňy urýarlar. Inan ki men sözüm inşallah yazıp koyaga. Şoň üçin meniň adym Juma Safar däde waýp ýene bir geze aýdyn. Gönül öňüň Saraýkölden owasyndadyk. Soň bu Niýazyp diýeni it. Owany ýykyp taşlap, hemmäni ýykyp taşlap, sim çekip Garalpastan tarapda kaldyrdyp koýdy bu mal. Başa hem 100 minglap hektarlar galyp gitdi graniçede. Hali öňe şöyle tokoy bolup ýatýar. Şunu açıktım, başka da köp. Men İstanbul'da, Türkiye'deyim. Türkiye'de gördüğüne çıkıp bular hemmesi. Giç bolmaka akılını işlet. Hemme Türkmen halkıma da aydın ki kansız hareket edelim. Elimize hiç aruzcu zat gerekten hareket edelim. Eğer olur atıp başlasa son görürsün inşallah. Erkin Türkmenistan kurmak için, erkin cemiyet kurmaklık için öňe. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu.